السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته وجلاله تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبنا وشفيعنا ونبينا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. الله تبارك وتعالى وتقدس هما نذن طاعات عبادة لنذي صالح عمل لنذي الله تشين أترشق لنذ والدعاء خير لنذ دوسن إلنن تتمنذ باك بيك الله تعالى رضاية تشين قدم آتمنذ لطف كرم بلن قبول دبتا هما نذا إيلون إتشرين دوس يارن قوم خيشن إنتان أغل غيذن باك الله دنيا آخر سعادة وننمك يذا عقلق بيخن إن شاء الله. بقضغن هوالردا قيثة جيجلردا mübarek gözümüzün nuri, başımızın tacı olan Muhammed Mustafa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayışından, gurrunlarından ve almalı derslerinden eştersik gelmek elbette imanın alamatıdır. Allah Teala Pak Resulullah'ın muhabbeti ve şefaati dünya ahir hemmemizde nasip etsin inşallah. Geçen haftalarda mübarek sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik verilip ve evvelin namaz okuyan Hazreti Enemiz Hadice radıyallahu anha ve evvelin Müslüman olan zinanların içinde Hazreti Enemiz Hadice, erkek adamların içinde Hazreti Ebu Bekir Sıddık, oğlancıkların arasında Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anhum ve 30-40 nefer Müslüman olup imana girip Erkam diyen 16 yaşındaki yaş oğlanın öyünne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalar bilen oğrunça sataşıp da Kur'an-ı Kerim'den ve olan sorularına cevap verip terbiyet beriyenmiş. Geçen hafta bir neçe terbiyetlerinden geçipti. Olan kıyamadından çürüyüm terbiyet beriyenmiş. Olan imanlarından çürüyüm beyik Allah Teala ibadet etmeden ve bir da soruğa cevap verecek bolsalar Hudaýy ýada salmadan ve oğlanın uşağına muhabbetin ve oğlanın uşağının da hakkı badığından bir neçe terbiyetlerden aydıptık, va'da etdik, qalan bir neçe terbiyetlerinden hizmetini de yetirip inşallah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek yaşayışının iyidini alıp gider. Şol 3 yıl oğrunça hadir yani aşkara etmeyeni, cemin içinde kıygırmani, bir merekan arasında peygamberdiğini eylem etmeyeni oğrunça dine çağırıp oğrunçadan Müslüman bolyanmışlar. Ve şu yağdayda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarını terbiyet berýänmişdik. Tekebbürlükten, görüpçülükten, içgaralıktan daş olmalı. Olar bir insanlar ki yerin yüzünde hiç kim bir terbiyet görmedik. Buzurgterin murabbiye beşeriyet Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarını belki bütün insanları mütekebbir bolmasalar, mağrur bolmasalar
biri-birini içi garab olmasın. Allah Taala'nın rızayetini tapmak yoluna, pek Allah Taala'nın muhabbetini tapmakda biri-birine bahillik, biri-birine içi garalık gelişmez diye terbiyet berýän. Gör Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şagirdlerini ol ötüp içlerini efereden terbiyeti. Ulamalar miri aydiye Edraktu 20 ve 100 min ashabi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Men Peygamberimizin şagirdlerinden, sahabalardan 120 nefer dağı gördüm diye. 120 nefer dağı. Şolun içinde فَمَا كَانَ مِنْهُمْ مُفْتٍ إِلَّا وَدَّ أَنَّ أَخَاهُ كَفَاهُ الْفُتْيَا. Şolun içinde soruğa cevap berýän mady, halal, haram, namaz, zekat we muamala soruqlara cevap berýän mady, şonna barıp şolun birinden bir zat soranda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şagirdlerinden bir zat soranda keplemeni durardylar. Hey, şimdi men cevap bermegimden yanımdaki cevap berse da deyip belkim yanımdaki bir cevap bersin, men keplemeni otursam da şeyle arzu etýänmişdikle. Men bilýän şonu, men aýdaryn onu özün hiç orta oklamardylar. Hiç bahillikler yoktu. Koyuşu bilýärrä keplesin. 120 tane da sahabany gördüm. Garap o dogry däl ol. O dogrydyr ol diýip derre qyýgyryp galmak etmerdi diýipdir. Oturardylar. Bak yanımdaki bir keplep şu soruyanın jogabyny bermezmi qadip oturardylar diýipdir. Hiç hasadetlerde yoktu, firqa bazilerde yoktu, guruh bazilerde yoktu. Bir zat ýüjek bolup özüni ortaklajak bolup bahilçilik etjek bolup bir zatlar yoktu. Beýik Allah Taala'dan gorkulary vardy. Resulullah janyň terbiyetişi. Yine de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalaryny gowy ahlaga, gowy hoş ahlak bolmaga, qahar ýutmaklyga terbiyet berýärmişdi. Gör terbiyet tapan awwelin musulman bolanlar içinde Hazreti Osman Zün-Nureyn radıyallahu anh halife wagtynda, Amirul Müminin wagtynda näme etýän? Bir wagt gece namaz okuyjak bolup duranmışdy. Hazreti Osman kän şizire köp gelýänmiş. Ohum oňa aýdypdyrlar, eger sen hyzmat etip berelliň birine büyür, ol Hazreti Osman gürrüň ştaýy. Gece namaz okuyjak bolupdyr, dehret kıljak bolup, bar kuyudan suw çekip halife wagtynda Hazreti Osman halife wagtynda kuyudan suw çekip künnüge goýup dehretsin jagılyp tuqa biri aýdypdyr. Sen bir Amirul Müminin, bütün musulmanlaryň üstünden gözläp duran adam hyzmat etip berelleri büyür getirsinler da diýipdirler. Onda aýdypdyr. Faqala la innal leyla lahum yastarihuna fih. Ola günnil kan rahmet çekdiler. Ýa-da ola. Goý ýassarlar diýipdir. Näme işgaly bar? Özüm suwum çekerim, özüm dehret kılarym, özüm syncaglarym, özüm de namazymy okuýarym, goý istirahat etsinler. Terbiyeti Hazreti Osman ýerden almaly. Ýerden bilmeli bijire edep, bijire hormat, özünden ulyga hormat, özünden kiçige rahmet mekdady Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin terbiyetine. Ya Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh halife wagtynda, yani Amirul Müminin wagtynda, bütün yerin ýüzünde musulmanlaryň üstünden gözleýän wagtynda, ey cemaatlar, şu kulakdan salyp geçirmeli urrun däl ha, özümizde ders almaly bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bulary edip terbiyet berişini görmeli. Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh bir de ir musulman bolanlardan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz gojagynda. Şondan bir zat dilemene gelende ya Ali bana falan zat gerek diýende Hazreti Ali näme diýänmişdi? Sen zahmet de bolsa bir kağıda yaz da getir. Yaz da getirdi, men otağımı okla, men otağımda koy, özüm okuyup görürüm. Men utanýan, haya edýän bir musulman adam gelip menden zat dileye, dilemeginde bir horluğu var, özün kiçeldip, yüzün kiçeldip, horluk bilen gelip menden zat dileyen, men utanýan diýipdir. Goý sen de kiçelme, men de utanmaýyn diýipdir. Bir kağıda yaz da getir, oha men de okuýaryn, elimden gelenim ederin diýipdir. Gelýän dilegçilere ya işi düşýän adamlara ýazyp getirin. Yoksa beýtip özüňizi kiçeldip ýörmeň, men utanýan. Birinden bir zat dileseň, bir zat berdiýsen özüniň bir kiçikligi bolýar da. Men siziň ýüzüňizde horlygy we kiçikligi göresim gelmeýär diýmişdi. Ýerden görmeli terbiyeti. Ol buzurg terin murabbi beşeriyet bolan
iň terbiyet berýän, iň muallim, iň murabbilen ulusy bolan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem la Kur'an-ı Kerim'den iňişine göre terbiyet berýärmişdik. Bulan terbiyetlerini öýdäňmi? O yine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hudaý üçin sabr etmege de terbiyet berýärmişdik. Häzir peýgamberligini elam edene ýeke ogrinçadan musulman bolýarlar, bulan öwlerini gaty kynçylyklarken, bular gaty şehitleri bermeli bolýarlar. Bular janlaryny, mallaryny täýirin ýüzünde inniki insanlara ki bugun bir keyif edip bir azamat mescid, bir Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gurrunun bereketini 1400 ýyl sonra ýaşap ötýär. Bir berekette ýaşap ötýär. Bütün musulmanlar Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem we Kur'an-ı Kerim'in bereketinde ýaşap bäli. İnnikile şoň içinde ýaşasyn diýip, janlaryny, mallaryny beýik Allah Taalaň ryzaýatyny üçin feda etip geçmeli. Şolara Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem terbiyet berýärmiş, Hudaý üçin sabr etmege. Bundan bir misalyny aýdaýly. Bu misallary altynyň suwy bilen ýazyp goýmaly. Gygylyň altynyň suwy bilen ýazyp goýmaly. Bir wagt Harisa diýen bir sahaba barmyşdyk, Haris ya Harisa. Ol bir jengde şehit bolupdyr. Ohum enesi Ummu Harife Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gelipdir. Faqalet ya Rasulallah akhbirni an Haris. Ya Rasulallah men oğlumdan haber ver deyipdir. Men oğlum dünýeden geçti. Aya cennette mi, beheşte mi ya cehennemde mi deyipdir. Şonu maňa aýt deyipdir. Allah Taala'dan haber al. Hudaý Taala'dan dilim maňa jogabyny aýt. Eger beheşte bolsa Hudaýa şükür diýip sabr edip oturar, oğlum dünýeden geçti. Emma eger cehennemde olsa men tä dünýeden geçinçem ağlak geçecek dipdir. Ahum Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "Ya Ummu Haris, innaha leysat bi cenneh, walakinnaha cennetun fi cennat, wal Haris fil firdausil a'la." Farajaat ve hiye tadhak ve qalet: "Bah bah ya Haris." Ahum aýdypdyr: "Ey Harisyň enesi, cennet diýip aýtma" diýipdir. Ol bir cenneti ki kan cennetin içinde, ona cenneti firdausil a'la diýilýär. 8 beheştiň iň ortasynda we iň beýik ýerine, 8 beheştiň hemme çeşmesiniň çolup çykýan ýerine sen oğlun şo taýda diýipdir. Sen oğlun ruhy tamam peýgamberliň barjak beheştike firdausil a'la bolsun, şonna da diýipdir. Oğlum oğlu aýrylan ene gülüp ötdir. Ay bah bah Haris boldy diýipdir. Bu imanlaryny öýdäň. Bir eneş mahal ağlasa, o oğlu ýadyna düşenäk ki, oğlunun ýerdigi ben iş ýok. Fat oğlu aýrylansaň, şondan aýryşdym diýip ağlaýar. Adamymdan aýryşdym diýip ağlaýar. Enemden aýryşdym diýip ağlaýar. Gyzyndan aýryşdym diýip ağlaýar. Ya gowuryan dostundan aýryşdym diýip ağlaýar. Emma olan ağlayan, gülýän ýerlerini gözde Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şeýle terbiyet berýärmişdi. Biz musulmanlar da şo terbiyetiň eteginde bolmaly ki, nägat behterin zindegidämiş. Ki Allah Taala'nın ryzaýatyna ýaşamak dälmiş. Şu cennette ol, cennette diýen haber berensem, gülüp gidipdir, men näme men ağlaýyn diýipdir. Ine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem terbiyetinden yine 3 tane teberrükan çalatymrak da aýtyp geçeýin. Şon Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem 3 ýylyň içinde zähmet çykip terbiyet beripdir we bizler de şondan ders almaly. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin terbiyet beren zadynyň biri jisminiz salim saklaň. Göwräňiz de salim saklaň. Şenançy ruhy rawany salim saklamal ibadat bilen jisminiz salim saklaň. 3 kelime ayet inipdir. 3 kelime. Kulu veşrabu ve la tusrifu. Iň için israf etmeň. Iň için israf etmeň. Doýmakaňyzy saklaň. Doýuňyzdan soňra geçirmeň. Iňizi içiňizde saklaň. Öz saglygyňyzy gawy saklamaly diýip Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme ayet inipdir. Sahabalaryň şeýle terbiyet beripdir. Qysgarak aýdyp geçeýin taýin ki pek dinimizde bu zatlardan gurrun bolmayan ka diýilmesin. Ýan kokýarym Kur'an-ı Kerim. Soňra-soňralarda Najaşi musulman bolandan soňra bir Mesihi pezeş tebib iý beripdir Habeşe diýen ýurtdan. Peýgamberimiziň sahabalarynyň arasyna. Ol tebib, ol pezeş bir ýyllap sahabalaryň arasynda bolupdyr. Bulan içinde ne medem ağrıya deyip barany bolupdyr. Ne falan adam ağrıya diýenim bardyr. Bir ýylyň içinde bir ownjak bir yer ganymy bizrap bolsa bolar. Bir asasy meritçilikden hiç kim barmandyr. Hem bir ýyldan soňra ol pezeşk aýdypdyr. Ol Najaşi, Hazreti Najaşi radıyallahu anh
on iyi veren tebibi aydıptır. Ya Resulallah men gelenme bir yıl oldu deyiptir. Meni padişah iyi verdi deyiptir. Bir Huda için bakayın bir mualaje deyin marizlar. Meni gelmeyen men yanıma deyiptir. Onda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu zor terin murabbiye beşeriyeti insan ki hiç bir tarihi beşer o cürek murabbi görmedim, hiç vakti görmedim o cürek adamı. Olaydıptır. Men sahabalarım, men şagirdlerim menden terbiyet gördüler. Nämäge? Azık masala iyi içmeýärler dipdir. Ve hevesleri baqa, häzir doýup doýma qarada saklanýarlar dipdir. Ine şu ahlaklara ba dipdir. Men şeýtip terbiyet berdim dipdir. Azık masala iýmeýärler, iyi içmeýärler, zol özlerine agram salmaýarlar. Ve doýup doýma qarada saklanýarlar dipdir. Ol tebip näme dipdir? Bolly dipdir. Sizin araňyzda tebip gerek dipdir. Sizin araňyzda doktor gerek, pezeş gerek dip. Çıkyp gitipdir zatlaryň ýygyna. Ine bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalaryny terbiyet berýärmişdi. Yine de terbiyetiniň biri her yerde Hudaýyň rahmeti dökülüp duran bolsa, "Woruň içine" diýänmişdi. "Giiriň içine, sokuluşdan alyň, giirişden alyň, fursat elden bermeň" diýänmişdi. Sahabalaryň beren terbiyetinden şi. Ay indi kefte vararmy? Ay 30'da bardan vararmy? Ay bizde tapylypdy wagym. 40 ýaşa bardan bolýa. Bir saniye, bir lehzeleri eglemeň diýenmişdi. Fursat geldi elden bermeň diýenmişdi. Bir misalyny aýtyp bereýin munda. Bulan her gaýsynyň üstüne bir sagat durmaly gördüňler. Bir wagt Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh, Hazreti Umar Faruk radıyallahu anh bilen ikbilece duranmışdyk Mescid-i Haram'da, yani Ka'baň ýanynda. Bir rakda tawaf edip durupdurlar, 2 rekat namazlarını okuyup bol. Am gurruna istiqala bir ol çarwodun biri Ka'baň daşyna tawaf etmäne gelipdir. Arkasynda da eneti barmışdyk, gerişine enetini göterip duranmışdyk. Ýanky ol çarwodun gelen, goýun üstünden gelen, yani Mekke-i Mükerremeli del, ejesini enetini gerden alıp aylap duran, aylap duqada aýtýanmışdyk. Ana matiyatuha la anfur ve ila ar-rikab dhu'irat la uz'ar ve ma hamaltini ve arda'tini aksar labbayk Allahumma labbayk. Ay ene diýänmişdik. Men teň diýäňdirin, men teň atyňdyrin. Rahatjak bolup diýänmişdik. Men hiç dat edemak diýänmişdik. Ýöne diýele ýadasa da sen ogluň ýadamar. Gerşinden düşürmerin seni. Sen meni odalkan emdirdin, kan göwräňde sakladın, kan meni arasyladın, kan rahmet çekdin. Labbayk Allahumma labbayk diýänmişdik. Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh aýdypdyr. Ya Aba Hafs, ey Umar diýipdir. Udkhul bina at-tawaf la'alla ar-rahmata tanzil fata'ummuna. Ey Umar diýipdir. Onu özlü diýipdir. Bunu görün. Bir oglan, jawan oglan enetini aýlap ba. Hazreti Ali bilen Hazreti Umar tawaf edip bol kenarda dula. Inni Hazreti Ali näme diýär? Ey Umar, ýer tawaf edeyni bizde şu mahal. Ol oglan enetini gerden alıp gerşine aýlap ba, hükmen oňsyna rahmat dökülüp duş mahal diýipdir. Ol hem tawaf edýäti, hem enetini gerden alıp men ýadamaryn ey ene diýip Hudaýyň rahmaty üstüne dökülýäti. Ýer bizde şoň arkajygyndan aýlanaýly, şoňa dökülýän rahmat bizde de dökülýär diýipdir. Şoňa dökülýän rahmat bizde de dökülýär diýipdir. Bular özüň fursatyň ýygindigini, bular görüň bir talaýy fursatleri, altyndan bolan wagtdyr elden bermetini. Onu gördük gülüşüp oturmalylar. Ya onu gör ajab keyfet ya sogap biran gazanýa. Ýür özümiz giýril şu rahmatyň içine. Saňa maňa dersler, bereketleri özümiz sokuşaýlyň, giýrişeýlyň, galyşmaýlyň Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň terbiýetindendir. Ve ahirki terbiyetini aýdaýyn, oham inşallah gurrun ýydyn alyp gider. Yeni bir terbiyetiniň miri azamat bilen, haybat bilen, bereket bilen, nur bilen namaz okuymak. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalaryna aýdypdyr. Ey sahabalarım, Allah Taala aýtýar diýipdir. Ey mümin, musulman, jawan dostlar, hacı dädiler, aýallyk ollar, jawan dostlar, gawjytdan gulak atdyň. Ýaşawasyňyz jemedin. Ey sahabalarım diýipdir. Allah Taala aýdýar, musulman adam namaza duranna yüreğimde aliyet, niyet etiyet namaz okuyamamdı. Allahu Ekber diyez. Büyük Allah Teala hemme zattan uludur diyez. O ham şonna Allah Teala aytacak, ey benim aydınlı deyip. O ham biz Subhaneke'den sonra Kur'an-ı Kerim'den ne okuyacağız? Elhamdülillahi Rabbil alemin diyez. Şona aydamızda
Elhamdülillahi Rabbil alemin diyemedi. Allah Teala diye hamedeni abdi. Benden bana hamd ediyor. İyiydi. Ar-Rahmanir-Rahim diyemedi. Esna aleyye abdi. Benden beni evye. Mihriban Huday diye baydamızda. İyiydi ama Maliki yevmiddin diyemedi. Meccedeni abdi. Benden beni ululttu. Beni hak ulultmalı, beni ta'zim etti. İyiydi. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in namazda aydamızda Huday Teala ayetcek. Abedeni abdi. Benden beni bana ibadet et diye, bana bendegi et diye. İyiydi. Hâzâ li'abdi ve li'abdi mâ se'ele. İnni demmeylek nâme aysan senki. Elhamdülillah Rabbil alemin deyip Huday'ına hamd ettin. Ar-Rahmanir-Rahim deyip Huday Teala'nı övdük. Maliki yevmiddin deyip azamatına koyduk. Kıyamet günün ehyesi deyip. Başka hiç hakim yok kıyamet gününe deyip. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Huday'a tek sana ibadet edip senden kömek isterdik. İnheb Allah Teala edecek. Bama çelimenki inni qalanı senki deyip. On bir ne diyez? İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağzubi aleyhim velezzallin. Hudaya bizi ak yolla sakla. Ol ak yolu ki sahabalan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve sahaba yolu. Ol ak yolu ki Hudaya sen şolardan razı olup şolara nimet beriptin. Ol Hudaya sen qaharlanan adamlanmay cühit Yahudiyle ve ağdaşan Mesihiyle var. Olun yolunu bize salma can Hudaya okuyat. Huday Teala etcek kabul ettim benden deyip. Allah Teala himmemden nesip etsin bir azamat bilen namaz okuymağı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in terbiye etmiştik. Ettirip sahabalarını bihter formasına terbiyet beriymiştik tayinki ibadetlerine ruhları da tezkiye tapsın bir nur bilen namazlarını okuysun. Be her hal yerinden aydıp yerinden tökötecek bitin Kur'an-ı Kerim'e terbiyet beriymiştik. Tamamı değil bu arada. Bitin 114 sure Kur'an-ı Kerim'e terbiyet beriymiştik sahabaların. Kur'an-ı Kerim inişine göre sahabaların terbiyet beriyen o ahlaga, qahar yutmaga, hoş ahlak bolmaga, öğlerinin ibadetlerine ağırlanmasızlığa, içerdaşarlı velen mehabbet bolmaga, aklınız saklan, malınız saklan, dininiz saklan, keramet, şerafeti, insaniyeti saklan, nesliniz saklan. 5 tane namusumuz vardır, şunu saklan diyemiştik Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kutatışıda. Akıl, mal, din, oğlanlaşak ve öz şerafetimiz, insaniyet bir şerafetimiz var. 5 tane Müslümanlığın namusudur. Yeni bir yedek deyin. Aklımız, imanımız, yani dinimiz, oğlanlaşak neslimiz, malımız ve öz insaniyet, keramet ve şerafetimiz. Bütün dinin ürünleri şundan ayrılıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu 5 namusuna da gayim olun deyip de terbiyet beriyenmiştik de. Hoşa behal ola adamlar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem terbiyetiyle terbiyetlenip ola adamlar ki küfenliler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nurundan daşa düştüler. Hulasa şovullerde 3 yıl geçenne 4. yılın içine girenne Allah Teala bir ayet veriyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme peygamberlik verilenin 3 yıl geçenden sonra ayet ve enzir aşiretekel akrabin. Ey Resulallah öz yakın qarındaşlarını dine davet edin deyip. Ohan peygamberimiz öz qarra qaqalarının önülleri 45-50 nefer davamıştık. Hemmesini yekece, hemmesini uyuşurup yeke aydıp bir nahara suya çağırıptır. Hemmesi uyuşuptırlar. 45-50 nefer dava oluptur. Oham Ebu Leheb diyen ağası hey dangar. Hem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ağası ve hem komşusu hem sayetmiştik. Yakın çıkmıştık. Bir kepleptir derrev. Tədəki çıxaran gurrundan bize gurrun mert verme deyiptir. İnne bile hususice Peygamberimizin oyununa tüyle ha. فَمَا رَأَيْتُ أَحَدًا جَاءَ عَلَى بَنِي أَب۪يهِ بِشَرٍ مِمَّا جِئْتَ بِهِ. Fen getiren de adam hevere teleke de attır ha deyiptir. Bu arada bize gurrun merama deyiptir. Bir halkın iyilin günün bir de eşen adımız da deyiptir. Bizim avremiz verin oynama deyiptir.
Aham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem keplemendir, märekede şu dışına dargattır. Evvelin merhalany Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem keplemeke bularany çaşdylar. Aham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine de çağırtdır. İkilenci merhale öz yakin kakılarının oğlan uşaklaryny. İkilenci edek gelenlerine Cibril ferişte gelipdir. Ey Resulullah, hakkı ayt. Hakkı ayt. Ayet näme? Fasda bima tu'mar. Şarkıllatta ayt hakkı deyipdir. Hud ayan manatı şey. Fasda şarkıllatta ayt bima tu'mar. Hudaýyň buyuramdy adyny. Çekinme deyipdir. Hemmesini ýüşüripdir yine garyndaşlaryny. Oham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem keplap başlapdyr. Elhamdülillah, ahmeduhu ve esta'inuhu ve umminu bihi ve etevekkelu aleyh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Hudaýa hamd bolsun. Hudaý Taala imanymma, Hudaý Taala büýsünýän we tewekkül edýän bir beýik Allah Taala'dan başga hiç bir Allah ýokdur diýipdir. Ey dogan garyndaşlarym diýipdir. Men Allah Taala'nın iyi veren Resulü hem size iyi verdi ve hem alem cihana iyi verdi. Men size hıyanet etmer nahim diýipdir. Siz men garyndaşym ahim diýipdir. Akşam yatıp erti turmaýaňyzmy? Şo jürek şu dünýeden bir gün geçmeli we kıyamatda turmaly bolýasdypdir. We şonna Allah Taala la tuhasabunna bima ta'malun. Biziň eden işlemde Hudaý Taala bize hesap kitap aljak diýipdir. Ondan soňra ya hemişelik behişte girmeli ya kafir bolup geçden hemişeki cehenneme girmeli. Ey doganjyklym aýtýanymy ananyň diýipdir. Oham Ebu Leheb'de, Ebu Talib, Hazreti Ali'nin dädesi. İnim diýipdir, ballym diýipdir. Nämenin büýürlem bolsaň şonu agat diýipdir. Öňe geçen bolmaz diýipdir. Ebu Leheb inni kepläpdir ýan kızanlar o biri. Hadihi wallah as-suwat. Näme diýetin diýipdir. Mundan ady biýawryçylyk boljakmy diýipdir. Hey, ore öňe geçer diýipdir. Bolmaz bol aýtýanyň diýipdir. Hiç wagtda başarmarsyň, öňe geçersiň diýipdir. Ýene Ebu Talib aýtypdyr, geçirmerin diýipdir. Men ballymy saklaryn diýipdir. Zat diýdirmerin diýipdir. Aham Peygamberimiz görüpdir Ebu Talib'de arka boljak, on bu urun ýene galypdyr. İnni Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem 3-nji merhelesi inni açyk aýtmaly bitin kime? Bitin Qurayşe. Safa dağının üstüne çıkıpdır. Hacca giderler, umra giderler. İnşallah gitmedikle de gidersiniz. Ka'ban yakıncağına Safa Merwan arasında yortulyan dağ. Safa dağının üstüne çıkıpdır. Oham qiyğırıpdır. Ya sabaha. Arapların bir adeti varmış. Her kim bir uluqon bir jeng bolsa, uluqon bir habar bolsa, yanqyny qiyğırýarmışdylar. Ya sabaha. Ya sabaha. Oham bitin ağrıyık, bärik, dağlık yer hem berik eşitilipdir. Sukut wagty. Oham kimin sesi? Muhammed'in sesi sallallahu aleyhi ve sellem. Hemmeti çözüp getdirler, üşüp getdirler. Oham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem qiyğırıpdyr. Ya bani Fehr, ya bani Ka'b, ya bani Qusay, ya bani Abdümenaf, ay palan tayfa, ay palan tayfa, ay palan tayfa, ay palan tayfa. Hemmeti üşüpdir, gelmedikde bir oğlan ivertir, adamı ivertir, yet gör näme habardyk. Hemmeti üşellerine aýdypdyr. Ara'aytukum law akhbartukum anna khaylan bil wadi turidu an tughira alaykum akuntum musaddiqi. Ey ilunim diýipdir. Şu dağın aňyrtyndan talaňçy gelýär, türkmen talaňçy diýe garatger. Talaňçy gelýär, sizi talajak bolýar diýsem, maňa inanarsyňyzmy diýipdir Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. O molay diýipdirler, elbetde inanar. Hiç senin biz yalan görmedik ki. Ama Peygamberimiz aýdypdyr. Fe inni nezirun lekum beyne yedey azabin şedid. Biz şoňa inansaňyz, menden yalan eşitmediňiz diýme ömrümde bir gedek şuhydan bolsa anlamadyň näme sizi? Hawa biz inanyn ki şiýçiňiz bilen gitseňiz, Hudaý Taalaň öwde cehennem azabyna gaharyna düşýäňiz diýipdir. Oham da aýdypdyr. Ey falan taýfa diýipdir. Eger şiýçiňiz bilen kafir bolup gitseňiz, men elimden zat gelmeýär diýipdir. Ey falan tayfa size de aýtýan. Ey falan tayfa size de aýtýan. Ahyrına da aýdypdyr. Ya Fatimatu, anqidhi nafsaki minan nar fa inni la amliku laki min Allahi şey'a. Ey qydım Fatima sana da aýtýan diýipdir. Hazreti Fatima şo wagt bolsa o 5-6 ýaş bolýardy. Ey qydım Fatima sana da aýtýan diýipdir. O da duranmışdyk märekäň içinde. Eger Hudaý etmesin kafir bolup geçersen sana da men elimden zat gelmeýär, kıyamatda zat başarmaýar diýipdir. Eger kafir bolup geçsen, zat elimden gelmeýär. Ey qydım sana da aýtýan, özüňi Hudaýyň muhabbeti bilen, imany bilen özüňi nejat ber diýipdir.
inhe Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem inni awwalin bahar 3 yıl sonra büyük Allah Taala'nın buyurmağı bilen bütün insanlara şol Kureyş'in adamlarına Mekke-i Mükerreme'deki adamlara açık özünün peygamberliğini elan ediyor. Aham yankı ağası Ebu Leheb hemme kavm sukut bolupdurla peygamberimiz keyfi aydanlar. Aham Ebu Leheb şu merekan arasında Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedesinin doğanı ağası tebbelleke lihada cemaatena la havle ve la kuvvete illa billah. Ey Muhammed dargadın sen deyiptir. Şundan sürüyüm adamı şuraya mı deyiptir. Ey Muhammed dargadın sen şundan sürüyüm adamı şuraya mı deyiptir. Aham peygamberimizde sukut bolupdur. Millette sukut bolupdur. Görün onu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi inni utandırıp durduğu da Amerikan arasında. Beyik pek Allah Teala ayet diyiverttir. Ey savatlı dostlu qowgulağınızın düşünürsünüz. Bir men nokteyi ilmi va içinde inşallah düşünürsün. Kul a'udhu bi rabbil falaq başlanı nämenen başlaya? Kul a'udhu evunna kul va. Yani kul diýdiňi näme? Begu ayt diýdigi. Kul a'udhu bi rabbin nas'dan önçek näme? Kul va ayt diýdigi. Kul huwallahdan önçek näme? Kul ayt diýdigi. Emma tepediňe evunna kul va mı? Yok. Kul teppet ayt diýmendir. Ya Resulallah sen aytmak gereken men özüm jogabyn bereýin şu Ebu Leheb'in. Teppet yede Ebi Leheb diýipdir. Ewunny kul ýokdur ha teppetin. Men Hudaý jogabyn berýän şoň diýipdir. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hudaýa biz qaharyna salmagy. Onuň görüm. Kul huvallahu ahad. Ayt Allah birdir diýip emma bir taada teppetin öwünden beyik Allah Taala öz Rasuluna gayret edip öwünden kul goşmandyr. Kul ayt ya Resulallah özüň dargadyň diýip ayt diýmendir. Ya Resulullah sen duruň jogabyny özüm aýdaýyn diýipdir. Tebbet yada Abi Leheb ve teb ma agna anhu maluhu ve ma keseb seyasla naran zat leheb وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد الله أكبر إنهينا سورة باش آية معناسنا يدبرين تبت يد أبي لهب وتب من رسول ما قرش ديان درغسني أبو لهب öýüdi dargady bittogaha dargady wetep dargady dem Ebu Leheb'in öýüdi dargady wetep dargady dem Ebu Leheb aýtdyr dargasam men malym kan oglum şogum kan diýipdir iýdi ba ma agna anhu maluhu we ma keseb malynyň da peýdasy ýok oglum şogyň da peýdasy ýok boýundan tutyp seyasla naran cehenneme girecek Ebu Leheb diýipdir emma zinanasy we imraatuhu Ebu Leheb'in heleyi de girecek cehenneme deyiptir. Ummu Cemil diyen heleyi. Ona ne diyen? Hammaletel hatab. Tiken yığnap, odun yığnap. Boyuna bir tanaptan yanmıştık. Şoňa tikenden, odundan, çölden yığnap. Gijelerde Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gafsynyň öňüne ýoluna dökýänmişdik. Şu Muhammed erti tursa sallallahu aleyhi ve sellem aýagyny tiken geçsin diýip. Şeýle bir zaňar heleymişdik. Ebu Leheb'e beýdiweti. Ummu Cemil diýen denanysy ine Qur'an-ı Kerim haşy hammaletel hatab. Odun ýygnap, tiken ýygnap, fi jidiha şoň boýnuna hablun min mesed ýaxşy işigli, ýaxşy örüli tanapdan bolan boýnuna we şoň menen boýnuny alyp zähmet çekip agyr ýük edip tikenmi odun bir toborun getirip gije Rasulullah janyň ýolunyň uğruna gafsynagyny dökýänmiş erti turunda şoň tiken ennamyny dürtmezmi diýip şeýle bir zaňar heleymiş. Allah Teala aýtdyr, Ummu Cemil diýen denanasy cehenneme girecek diýipdir. Inha bi ayet iýni bi Mekke-i Mükerreme'de pahş boldy. Ebu Leheb dargamasyndan 10 ýyllagy önçek galy. Qur'an-ı Kerim'in mucizesi, yani Ebu Leheb inni hiç vakt iman getirmiyor. Tamam mı? Mühr vasıllı. Hudaý tarapdan. Inni iman getirmiyor. Ha, men Qur'an'ı yalan kökederin, iman getirerin adip başarmadı. Qur'an-ı Kerim'in mucizesi şesavatlı doğasıla. Aham bu ürünün yayraptır. Aham Ummu Cemil meni eştiptir. Muhammed meni yamalla koşu koşuyam deyiptir. Ayada aytıp da Qur'an-ı Kerim'e.
Elini olqon daş alıp görsem bolýa agzyny berer dipdir. La havle ve la kuvvete illa billah. Oham Ka'ban ýanyna gelipdir Mescid-i Harama. Peygamberjan sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir Siddiq bilen oturanmışdyk. Oham ýanky zangar mel'une hele gelipdir Ummu Cemil. Ey Ebu Bekir hem sen yoldaşyň dipdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem soraýada. Meni yamalladı dip eşdiýän goşy goşupdyr dip eşdiýän dipdir. Om Ebu Bekir Siddiq Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtdyr, ya Resulullah seni görenäkmi dipdir. Seni görse wurjak dipdir, aňyrak bukuna bir da dipdir. Om Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim okypdyr. Auzu billahi mineşşeytanirracim. وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ جَعَلْنَا بَيْنَكَ وَبَيْنَ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ حِجَابًا مَسْتُورًا. Hud Kur'an-ı Kerim şe. Her wagt sen Kur'an okuýanda sen menen kafirliň arasyna perde goýýas diýdigi. Ey Ebu Bekir meni görmez dipdir, men ayet okuydum dipdir. Şu Kur'an-ı Kerim okuyupdir. Ve qara'a Kur'anan i'tasama bihi. Kada fi sahih as-sirat. Kur'an-ı Kerim okuyup engardaşyny perde çeken ýaly bolupdyr. Hulasa Ebu Bekir Siddiq'tan sorapdyr, hani yoldaşyň dipdir. Ebu Bekir Siddiq da Allah'ın sormana aýtdyr. Ýaňjy ştada dipdir. Ve ýamda bada dipdir. Ýaňjy dipdir. Oňa görsem bolýar on dipdir. Elini daş oýnap duran, görsem agdyny berer dip şodaşyny çykdypdyr. Hulasa ola in ayetini da Ebu Leheb dargamaly, Heleyi de dargamaly. Yine şu oğdun çekip baka, tiken çekip baka bir ullerde geliyaka, özü şu boyunnaki tiken menen, öz boyunnaki tanap bilen bile tiken getiriyaka, oğdun getiriyaka, bir daha şunun üstünde oturacak bolup oturup bilmeyeni, boğulip hiç kimde görmeyen şu da şunu ölüp kalıptır ola. Dargaptır şeytip, Ummu Cemilliyen denana. Emme Ebu Leheb, bundan bir neçe yıl sonra, ayetininden taliben 10 yıllar sonra, ona da bir dert tutya, şu Araplan bir katı korkyan derdimişdi. O sonralarda gurrengeler yani şu mahalla ay deylim. Araplan bir katı korkyan derdimişdi. Ohun bir innamından yarala çıkıp irinle akı vertir innamından. Ohun ankiyiptir. Türkmen ankiydi diye katı portiysa. Ankiyiptir. Oğlan uşağı barıp bilmeyendir. Ankiy vertir. İlgun kaçıptır. Ankiy vertir. Çöle oklak koyuptırlar. Hiç bir insan marp bilen akdi. Hem yokuşar mı kadiyeli olmalı. Hem de koluyundan marp olacakke. Şu ankiyip bitbak bolup ölüp kalıptır. Hatta oğlan uşağı şonu gömmege yumak dursuna. Gömmege barp bilen akdi diye. Şeyle ankiyyem olmalı. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. O da Teala qaharından saklasın. Aha. Ben bir neçe qaralardan başka yurttan gidip krey tutup, onlara krey birazını verip, onlar da onu bir formrak beýle bir çukur gazyp, bir diwarın gapdalyna üstüne kum goýmagy yaraman diwarı üstüne ýykyp goýberdirler. Bir neçe rivayetde aýtdy, şu çukura da oklamany şu taýlarda goýup, uzun bir taýak alyp, agaç alyp, gargalyp, itiklep, barıp bilmeýäni 7-8 metr daşdan şol agaç bilen dürtüp, itiklep şu goý emäň içine çukurun içine oklap, üstünden ne bir daşlar oklap, şo da şuna nejis edip it gömenden ne beter bolup, şo da şuna dargak galypdyr. Yine bir de Ebu Leheb'in öğüdü, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i beyittirip, bir edipçilik edip, ağası olup, dedesinin doğanı olup, komşusu olup, hemsayesi olup eden işi, bir de Allah Teala'nın veren cezası, Huday saklasın. Oham, inni hulasa yank ayet inanna, ovan adamları, Ebul As'ın yanına vartırlar. Ebul As kim? Şu ayet inmeginin öv yanına, Peygamberimiz Zeynep diýen gyýdyny Ebul As diýen oglany jüftläpdir. Zeynep iň uly gyýdy. Ey Ebul As diýipdir. Bir sen gaýnatyňa görüp otyň diýipdirler. Sen gyýdyny gaw diýipdirler. Ebul As aýtdyr ýok gawjak diýipdir. Ebul As o wagt musulman bolmaýar. Soňralardan musulman bolup ýene Hazreti Zeynep'in adamsy bolup dünýeden geçýär. Ebul As radiyallahu anh bolýar soňra. Oham Peygamberimiň Ruqayye diýen gyýdy, Ummu Kulsum diýen gyýdy. Ebu Leheb'in iki oğluna adaglamışdy. Biri Atabe, biri Utaybe. Peygamberimiň Ruqayye diýen gyýdy, Ummu Kulsum diýen gyýdy ikisi. Oham bilawan adamlary Ebu Leheb wartdylar. Alma pe Ummu gyýdyn dip. Oham Ebu Leheb iki oğlun çağırıp aýtdyr. Men radide oglalam, onu ýydyna gawun iki gyýdyny. Ýöne häzir getiren akla adap goýupdyrlar. Türkmen adagylly, adap goýupdyrlar, häzir getirmendir. İki oğul aýtypdyr, "Bizar" diýipdir on gyýlaryndan diýipdir.
Oham Utaybe diýen hili betbaht, zangar, mel'un ol Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýanyna gelip imanymyz da ýok, mehabbetimiz de ýok. Hey sen gäbir diýip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek ýüzüne tükür kütüpdir ýanky. 8 hefte men nodal gurrun geçendir, oň men gurrun aýdyp uzaklaşdyrmaýyn. Peýgamberimiz narahat bolup Allahümme sellit aleyhi kelben min kilabike. Hudaýa bir itin mirin şuna musellet etdipdir. Om şowullerde de kamil geçenler Şam'a bir musafirata gidenlerine, ticarete gidenlerine, akşam yatarlarına bir şiir artlan gelip İshab Ebu Leheb'in Utaybe diyen oğlunu tapıp ağzı bilen ne diyen de var? Yo, pencesi bilen ne diyen de var? Doğru Utaybe'nin yüzünü vurtturdu. Elini de işlemendir, ayağını da işlemendir, arkasını da işlemendir, gerişini de işlemendir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzünü tüküründen yüzünün yarınını kafı alattır şodur şuna. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Hudaý sakladın qahar bet dogassynyň. Hulasa ine oğlanlarda beyittirip helak bolup dargallardan bolupdyr. Inhe bil deslap Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peýgamberligiň aşkar etdi, Ebu Leheb de beýdidi. Mundan bir ulukon almaly derslemez we 5, 6, 8 ders hawsala bilen kulak asaýlym. Yine inşallah 10 daqiqa 9 daqiqa gaýgysyz wagtym bar, gowgulak asyn. Awwal qisa Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dağa çykyp gıýgyrypdyr. Näme diýip dağa çykypdyr? Yani ey insanlar, ey beşeriyet. Men şu dağın üstüne çykyp duqam, dağın aňyrsyny görýän, bärtini görýän näme? Oham size habar berýär, näme? Şun ýanyk men dünýäni görýän, men ahireti de maňa köködürli. Dağın iki tarafından habarym bolşýaly, men dünýä ahiretden habarym ma. Dünýämiz bolşýanyk, Rabbena atina fid dunya hasana, idinama we fil ahireti hasana. Ahiretimiz de öldümeli. Şondan çürüyüm dağa çykyp aýtypdyr. 1. İkilenjeti beýik ýere çykypdyr, taýinki tamam innikilere ders bolar ýanyk. Wagdy nasihat gurrun berjek adam beýikde gurrun bersin. Taýinki eşdýärli de hem görsün keple ýani, we hem kefi gowja dagyk barsyn, taýinki taraplyň galplaryna eseri bolsun diýip. Onun men Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den märik gurrun ber ýani beýikrak minbere çykaryp beýikrak ýere çykaryp gurrun berdirilýärligi şu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den pek ak sünnet bolup gaýdandyr. Ýene de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in qysgaçyk edip aýtyşyny özde. Men şu dağın aňyrsyna talaň çygely aýsam ananarsyňmy? Hawa, bes men peýgamber ananyň diýipdir. Hiç beşeriyet gören näildir? Eşitenne däldir, inne melek de eşitmer. Bijirek ulukhan habar bermeli. Bir sagatlap kelle agyrtýan, onu aýdyp, bunu aýdyp, agyny doldurup, bunu aýdyp, onu aýdyp, ýok. Bir dagyga da ýetmeýär. Bu kadar muhtasar, bu kadar awadan, bu kadar qysga, bu kadar pormana, önçek adamlaryň boynuna dakypdyr özüniň anamlygyny. Hawa sen dogurçy diýip hemes boyun alypdyr, onda men peýgamber diýipdir. Qyymyllary ýer goýmandyr. Bizlekde hiç tüle tarihi beşeriyet gören näildir. Yeni bir ders almaly zatymyz Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tutuyun arkasyndaky qyýdyglandan ne beter haýalymyşdyk. Mana hemme tarihde aýtdy. Yani märekäň arasynda duqa bir kişi qyýjak, oglanjyk qyýdyglan Peýgamberiň elinden tutup gelbärik, bärik gelbärik diýip Medineň köçelerine aýlap ýörse de göbersene elini. Men işim ma adamyny bilen diýmäge utanýanmyşdyk da. Şeýle haýalymyşdyk. Şol qyýdy oglan ýa oglanjyň özi ýadap durýança Peýgamberimiz elini çekmeýänmişdik da. Ezbes haýat känmişdik. Hop, ey imanly mümin, musulman, jawan dostlar. Aya şu jirek haýasy sebep boldymy? Märekany qyýrmagynyň öwüne geçsin. Şeýle haýalyda bolsa, ýoksa ýanky zady aýtjak bolsaň, bitin kefe düşünmeýän, aňyrda bir mutaassip araplar arasynda qyýgyrjak bolsaň, heýuri ýüzüň ýertip bolmasa qyýgyryp bolmaly ki. Emma şeýle haýaly Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem son beýik Allah Taalaň buyrugy bolansaň, o taýda inne haýan gurrun gally, inne Allah Taalaň ryzaýatyny tapma. Biz öz aramyzda, yo men utanýan. Fakat diýenim mescide gelmedi utanmaly mı? Meselen haýalym işdigmi menne?
Ya bir qyzy oglan musulman ya denana özünün hicabını riayet etmege ki beyk Allah Taala musulman bolsaňyz riayet edin diýipdir. Hudaýa imanıňyz bolsa riayet edin diýipdir. Ay jamiden men utanýan näetdirip ben diýlerim qadyp fakat şu yani hayaly boldygy minni şu. Yani beter utanjaňmışdyk da. Yani her kim hicabını riayet etse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyruğunu tutsa yani şol bir haya boldygy min auzu billah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den meter hayaly kim ba? Bizim mirimizin de elinden bir oğlan tutuşman alıp gitjek bolsun. Tutuyun arkasındaki qyzy oglandan meter hayaly diýär Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Emma haky son beyik Allah Taala'nın miryondan açyk edip aýtdy. Biz haky aýtmaga, Hudaýyň haky aýtmakdan mer haky özümiz etmege näme utanmalyhym? Qur'an-ı Kerim okuymak utanmasy barmy? Ey jawan dost. Merkede okuymaga utanýar. Bir adam bir awratyny iň örtmeli ýerini açyp merkan arasynda durmaga utananat. Dogry görüň gelmişi. Bir haram Hudaýyň lanet eden dadyn qyýgyryp okuymaga haýadana, indi biz beyk Allah Taala'nın Qur'anyny okuymaga mesela utanýasmy? Ya şonu öwrenmäge barmaga utanýasmy? Ulu kon ders Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Wagtynda inşallah ýene görüň ders. Biz imanyň iň gowsy dinine gaýym bolmaly. Beyk Allah'ın buyruğu bolmaly diými? Mundan maksat ady görüň almalylar. İkilenji ders almaly zat. Her kim Hudaý Taala'nın buyruğunu tutjak diýse, bilginin Hudaý arkasydyr. Beyik pak Allah Taala arkasydyr. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah Taala tevekkül edip ýa-ni hutba okuýdy. O hem insanlar çağırdy. Gözde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem arkasy boldygyny. Ebu Leheb şu zat özüniň zeif insanlygyny näetdirip ben utan, şundan sürümi üşürdüňmi diýip Resulullah utandyryp bernamasyndan dinden alyp galjak bolupdyr. Ebu Leheb näetip geçdi? Ýa-ni ýatsyn azanda näme? Mescidden yerli yerden yerin ýüzünde Eşhedü enne Muhammeden Resulullah dip qyýrylwati. On azamatyny gözde Ebu Leheb'in dargaýşyny gözde. Yerin ýüzünde mescid bolsa Allah Taala'nın adynyň ýanynda Resulullah'ın ady ba? Bular Resulullah has hak aýdýan, ýöne saňa maňa da ders. Hudaýyň buyrugyny tutan ýerimizde, Hudaýyň buyrugyny kirsek bilginin Allah Taala arkamyzdyr. Oğam ol seni men utandyrjak bolup näetdirip ben diýen adam o zelil bolup galar Hudaý saklar. Hudaýyň buyrugynyň beraberine ewe çykjak bolsa zelil bolar. Menimde gaty ders almalylar. Maktumul şan aýdýar-da wagtym tamam bolup barýar. Dal delalat berdiýiban Mustafany eýledi. Zal zelillik çekmesinni halk ara han eýledi. Zal zelillik çekmesinni halk ara han eýledi. Resulullah'ın iyi verdi, on döwregine näkile horlajak boldy. Emma beyk Allah Taala onu han etip koydu diýipdir. Bütün azallyň içinde, namazlyň içinde, hatta Hudaýyň huzuruna kaq Allah Taala agzamana etip koyupdyr. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diýip ettehiýatyny da adyny tutup okuymaly etip koyupdyr. Sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem. Ýene bir ders almaly adamyň biri. Dersler tamam edeň boldy. En atalan ders almaly zady. Oğul gıydı vardı. Şunnaydın tamamı. Oğul gıydımız vardı. Hakkı aydip bilemede terbiyet vermeyecek boliyaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün beşeriyeti terbiyet verdi. Dikkat et. Kafir olan adam Resulullah'a zarar verdi mi? Vermedi. Resulullah'ın izzetine zarar verdi mi? Vermedi. Peygamberimiz özünün terbiyetini verdi. Tamam oldu gitti. Terbiyetine verdi. Vazifetini bitirdi. Kafir olan bolly imany girenni gönenni. Sen menne Peygamberimiz wezifesinmişdik bütün insaniyete haber vermek. Ey enatala bizim de wezifemiz oğul gıydımda terbiyet vermek. Ulamaly aýdýa Peygamberle bilen bir enatala dippe gitsen mesuliyetimiz oğul gıydymyz barada. Peygamberimiz şu kafirleri terbiyet beripdir. Ey enatala bizim elimizdeki çağı wa şolaň bir yürekleri wa aynadan meter sap yüreklerini hiç zat yok. Sen enata şolaň galbyna näme oklasaň munakes bolup ýalp içine düşýärdi. Şoňa beyik Allah Taala'nın mehabbetini okla. Beyik beyik Allah Taala'nın mehabbetini okla. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in de mehabbetini okla.
15 yaş, 16 yaşa varyansa terbiyetini et. Huda etmesin. Ondan meylek yine de azata sana dereri yok kıyametde. Tamam mı? Dua et giderse yine de üstüne zahmet çeker. Yine ondan meylekte kefen ula atmasa vazifen bitirdin. Sana dereri yok onun. Emme ştayni adamızdan çıkarmayın. Şu oğluncuklamız, güllüne odan gıyıcadımız mı? Allah Teala bize amanet etip verdi. O kıyamette bizim yakamı tutacak. Bir arasta yürekleri var. Eneden nokpişte gören akla. Şolun yüreceklerine Allah Teala ve Resulullah'ın muhabbetini oklayacak bolayın. İnşallah gurrun iyidini. Beyik Allah Teala koklası inni keftelerde ayıdır. Hudayi Teala nuri imandan ayırmasın. Göreceğimiz qavluq bolsun. Allah Teala yurdumuz parahat, vatanımız emniyet, dünya ahiretimiz abatlıkta yaşayalım inşallah. Merizlerimize Allah Teala şifa versin. Musafiratta, hıtmatta, nahaqdınlarına düşen müşkilli doğulun hemmenin müşkillerini Allah Teala asan etsin. Bir alhamd kul vallah Suriye felaq nas hoş boqeylin ve tellin ruhuna bahşeder inşallah. Okuyver. bir neçe hatmi Kur'an-ı Kerimle tesbihle ve bütün mümin Müslümanların ruhuna bahşetmeliyiptirler. Merizlemede, musafiratta, hıtmatta, umrada ve bütün müşkilli doğullu hemmelerine hayır dua etmeliyiptirler. Pirağı ilahi amin. Amin canallahım. İlahi amin. İlahi amin. Amin ya mucibet da'avat. İlahi amin. Yurdumuz parahat bolup, vatanımız emniyet bolup, asayiş aramışta Allah Teala'nın rahmet nazarına din bernamlarımız yürüyüp durmağa, arasda toylan bolup durmağa. Amin canallah. Dostun elinden tutup Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muhabbetine. İlahi amin. Merizler gözdiyerlere Huday kuvvet. İlahi amin. Amin canallah. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya mucibet da'avat. İlahi amin. آمين يا أرحم الراحمين آمين يا قاضي الحاجات إلهي آمين آمين يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين ما شاء الله خيرات دم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله